Altynjy jelese aý görüp-de arada tutup we aýt etmeklik hakynda. Bu bölekde jelesämiziň asly mowzusy Garabulakdaky musulman doganlarymyzyň iňki bir ulakan delil edip, delil şi diýip aýtmaklygynyň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Jelese sebomda Bu jeleseki atylan jelese arada birki däne gürrüň aýtmaly boldy. Üçlenji jelesede şu musulman doganlarymyzyň şu aýtýan gürrüňsine biz biraz bäs etdik. Ke biz bula näme diýerler, Arabystanyň biz agydasyny kabul edemzak, agydasyny wehhabi bilýäs, ýöne aýyň hakynda biz şolaň aýtýanyna etibar etýäs diýip. Oňda hulasy jogaby şu boldy ki, Tofallaý rahmetullahi aleýh näme diýdi? Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl amal diýip kylsa ýeldir diýip. Wagty bir adamyň akydasy dogry bolmasa, siziň düşünişiňize görä ähli Mekgäň imany dogry bolmasa, ola şeýtana ummat bolýar siziň düşünişiňizden, şeýtanyň jemaaty bolýar, şeýtanyň yzyna düşüp ýören adamlardan bolýar. We şeýtanyň yzyna düşüp ýören adamlardan bolup durka siziň düşünişiňize görä, şolaň yzyna düşüp-de, şolaň aýyny ýa haýsy bir zady etibar etmeklik, Muňa diýerler şeýtany adamlaň yzyna düşüp ýörmeklik musulman dogan. Wagyn öz aýtýan kepiňize görä siziň şu etýän işiňiz hewrem bir ulakam bir ýalňyşlyk. Indi baraýly şu musulman doganymyzyň şa öz aýdan gürrüňiniň yzyna. Zahyran bir hewreşim bir ulakan delil ýalyk edip delil şi diýip aýtdy. Ahun aga şu ussady muhterem aýdan gürrüňini goýup ber. Arabystanyň akydasy bilen-de biz hiç wagt işimiz ýok. Ol akyda wahhabiýeti bar. Emma aýyň hakynda mu'teber bilýäris. Delil, Araza tutmaklyk farz. Şeriaty yslamda dört däne beýik farz bar, namaz, araza, üç rekat haç. Hajyň hakynda dört-bäş million adamyň hajyny Arabystanyň hökümetiniň ulamalarynyň aý görmesi bilen ýewmül arafada wukuf edilýär. Hajyň-da erkanlarynyň biri ihram, wukuf bi Arafa, tawaf-y zyýarat. Eger bir gün aňryk-bärik bolsa, dört-bäş million musulmanyň bir ömür intizar çekýän hajy hem metjigi hiç bolýar. Näçe bolýar biz o farzymyzda Arabystanyň aýyny etibar etýäris. Emme aýyň hakynda Ramazany şerif bize farz, munda näme etibar etmeli däl? Pes, delili şi. Inälekim ussady muhterem, seň şu aýdan gürrüňi men barha-barha eşitdim. Ulamalara-da eşitdirdim, amdan am adamlara-da eşitdirdim. Sen şuň hakynda biraz oýlan, şu ussady muhteremiki Arabystanyň aýyna görä, aý görmekligine görä, şu delil şu diýip, şu aýtýan gürrüňiň hakynda sen näme diýýäň diýemde, ulamalar garaşdylar, hemmesi ýyljaryp, we näce bolýa, Arap, Arabystanda gezip bilen adam Arabystana görä bolar-da. Biziň dawamyz muň üstünedäki bu tagsyryň aýtýan delili näme diýip, şuny bara hem bir gapdaldan gynansak-da ýyljaryp başladylar. Şo o näme diýip, hormatly ussat, men bilmeýän sen şu öz aýtýan zadyňy özüň aňlaýarsyňmy? Özüň şu aýtýan zadyňa özüň düşünýärsiň musulman doganyňa de, biz Arabystanda bolsak, Arabystanyň aý görmesine görä bolmaly. Biz Çinde bolsak, biz walahym Iranda bolaýly, biz Turanda bolaýly, biz bilmeýän Malezide bolaýly. Biz ähli sünnet wel jemaat Hanefi mezhebiň öz agydasyna görä, kitabynda gelen fetwalara görä, şu her kim her ýurtda bolsa, şo tada aý görnene görä bolmaly. Otam wagty bir Arabystanda gezip beren bolsak, Arabystanyň şu taýyna görä aý tutmaklyk, ihram baglamaklyk, Arafada wukuf etmeklik, tawaf zyýarat etmeklik, remi jemerat etmeklik, haýsy bir zat etmekligimiz biz şoňa görä bolmaly. Muň hakynda ki biziň aramyzda aslan ihtilaf ýok ki. Şo taýdan bara hem seniň şu aýtýan kepiň Kebarahym Mekgede aý görünse, şo taýyna görä wukuf araf etýär, falan etýär. Muň hakynda ussady muhterem, biziň hiç bir gürrüňimiz ýok. Biziň ulakam müşkilimiz şuň üstüne, kesen Mekgäň ähliniň aý görmekligini bu tada barahym araza aýda barahym delil etmekligiň hakynda. Biziň müşkilimiz şuň üstüne. Biziň müşkilimiz muň üstüne däl ki barahym men Arabystanda gezip ýörkäm, ýa Iranda gezip ýörkäm, Iranda aý görünsün, biz Irana görä bolýas. Biz Çinde bolaýly, Çine görä bolýas. Her ýerde biz bolsak, biz şoňa görä bolmaklyk hakynda biziň yhtilafymyz ýok ki, sen şuny bir ulakan delil ýaly edip bara hem pes delil şu diýip aýtmaklygyň. Leza şo taýda musulman doganlarym we de şu ussady muhteremiň aýtýany ne Kurandan bir delil, ne hadysdan delil, ne Hanefi mezhepden delil, belki öz aklyna fikrine görä getiren bir delili, keşi aýdyp duran akly delili akla görä-de dä gynansakda. Şon biziň buň hakynda dawamyz ýok. Kibarahym Arabystanda aý görnüp berke bizde Arabystana haja giden bolsak, o şo taýda şo Arabystana görä bolmaklyk hakynda biziň hiç bir yhtylafymyz ýok. Şo taýdan bolsa ussat muhterem seniň iddiaň bir zat, deliliň başga bir zat. Sen iddia edýärsiň ki Arabystanda aý görnende, çünki şo zada Mowsem Mekgede biz gezip ýas, şoňa görä bolşumyz ýalak, bu taýda Araz aýda bu Bu Remezan şerifiň farzynda o farz bolşy ýalak, bu farzda näme üçin oňa tabyg bolmaly däl diýip sen delil okaýarsyň? Ussady muhterem, seň iddiaň başga bir zat, seň deliliň başga bir zat. Seň deliliň aslan delil däl ýagny şuň hakynda. Biz Arabystanda gezip ýörkäk, o Arabystana görä bolýar. Men şikef nä forum, näçe tarap öwürläp, öwürläp aýtmaly. Ta belkem Allah seni musulman doganym şu gürrüňe düşünip-de, şu aýtýan zadyň ýalňyşlygyny düşüner ýaly. Ondan soramda ne? Biz wukufy Arafa etýäs. Wukuf Arafa nirde etýär? Aýa Mekgede wukuf Arafa etýär dämi? Mekgede Arafa bolanda biz Türkmenistanda wukuf Arafamyz barmy? Aslan biziň fykhy kitaplarymyzda syrahadan geligli. Ki wagty barahym Mekgede Arafa minenlerine şon sogap diýip başga ýerde barahym başga bir beýigräge bir zadyga bize şolara görä meňzeş boljak diýip minmekligiň özi Hanefi mezhebiň kitaplarynda geligli keşi halaf şer. Şon näme diýip wukuf Arafa diýýärleri fakat Arafada bolýar ussady muhterem. Başga ýerde bolmaýar ýani. Ondan soňra da ýani men dogrusy ýumşakdan ýumşak gepleşek bolýan dogry men näme forma aýtjagymy bilemok size. Siz şuny delil şu diýip şu bir ulakan delil ýaly edip siziň şu delili ne Kurandan ne hadysdan ne barak Hanefi mezhepden bir zahyran bir akly delil ki akla da barak hem sen şu aýdyp duran zadyň bar muhalyf ussady muhterem şuňa da ulakan delil Ki siziň şuň hakynda deliliňiz ýoklugyna. Siz deliliňiz bar bolsa, siz geliň oturyşmaklyga. Biz ussatlygymyz bilen hamaheňk bolugly, siz haýsy bir mekanda oturyşmaly bolsak, biz bara hem wagt belläň, taryh belläň, bir dabar wagt belli bolsun, bize-de keplemäne ijaza bersinler, Mejmei Fykhy Türkmensährada togsanynjy ýylda gyýyk-çyýyk edip çykyp gaýtşygyna çykyp gaýtmaň, osam şo taýda milleti Türkmensähra düşüner ki kimiň delili bar, kimiň delili ýokdugynyň hakynda. Şu wagta çenli biz üç tarap munazara etdik, oturyşdyk. Daha bir wagt bardy arada. O şo suratynda bar ahym bir olaň biz baramyzda olar kabul edip turanak o gürrüňi. Bize 199 şola kabul eder diýip baramda, biz uly il türkmen sähra düşüner diýip barýas. Siz bilen de şuň mebnasy bilen biz oturyşmaklyga taýýar. Ki siz geliň, oturyşaýly ne tenaşy mesele hakynda. Biziň yhtylafymyz, biziň müşkilimiz siz bilen bar ahym, fakat aýyň hakynda dä. Biz inçeme altmyşdan eräk mesail bar, biz siz bilen bar şoň hakynda yhtylafymyz bar we siziň alyp barýan sürgüniňizi biz Hanefi mezhebe ap-aşgär ussady muhterem ters görýäs. Aýtýanyň çyn bolsa inälekem, meýdan şu ussady muhterem. Biz siz nirde oturyşmaly bolsak, biz siz bilen oturyşmaklyga teýýar, ýöne ýaňky aýtýan şeraýtymyz bilen taryhy belläň. Wagty, wagty belläň, taryhyny, mekany belläň, dabar wagt täýin bolsun, belli-belli sanly adamlar orta gelsin, şulh etmesinler, onam şo taýda belli bolar, haýsy bir mesele hakynda oturyşmaly bolsa, awwal başdan şu aýyň hakynda kimde delil barlygy, kimde delil ýokdugy. Men indi ýani bir kefi öwürläp-öwürläp aýdasym gelenok. Ustady muhterem sen şi özüň sen näme paýy elmide Kesen şu günki gün gelipdi barahym, bütin türkmen sähraň we bütin Hanefi mezhebiň ulamalaryna seniň aýtýanyň ters bolupdy. Inälekem wede Türkiýäni wede 900 ýyllap şu tada Hanefi mezhep hökümet edipdir. Şu günki gün Türkiýe-de şu günki gün bar Arabystana görä-de. Eger seşenbe güni aýtsa, duşenbe güni aýtsa, penşenbe güni aýtsa-da öz görümine görä, öz häkisine görä. Olar aka küllen aslyn görüm de etibar edenaklar. Felekiýatyň üstünden barahym awwalan elam edip goýupdyrlar palan gün aýt diýip. Şola-da Mekgä görä däl, şuny aýtjak bolýan. Şola-da öz etibaryny Hanefi mezhepde etibar bilip, 900 ýyl Hanefi mezhebine hökümet edilipdir. Şola-da şuny şol düşünipdirler. Ýa inälik hem Eýranyň Horasany, Eýranyň Horasany diýip beren zatlary biziň türkmen sähramyz ýaljak däl. Ulakan bir millet. Biziň kitaplarymyzda Kalal Horasanyýun, Horasanylar şeý diýýär diýip bar hem biziň fykhy kitaplarymyzda gelýär. Ähli ilim şola. Belujystanyň ulamalary, ähli ilim şola. Pakistanyň ulamalary, Hindustanyň ulamalary, şu bütin Hanefi mezhebiň bütin ýerleri, şulary ikibara Hanefi mezhebi bilen amal etjek bolýarlar. Şularyň hemmesi fetwa bereli, her kim öz yklymy bilen bolmaly. Afganistan gelip aý edipdir, Afganistanda men dostlam bar, ulamalar bar, men gürrüňdeş boldum. Onda näme pyrym bolýar? Aý onda biz Arabystana görä diýýär olar-da. Näme diýip siz beýt diýýärsiňiz? Onda awaldan bir türgün sürüp gelip, awaldan bir türgün gaýdypdyr diýýär. Biziň elimizden çykyglymy diýýär. Onsoň şu taýdan ussady muhterem, Hatda we-de seň şi etýän istidlallaň Hanefi mezhebe tersdir ýa dursun. Ähli Mekgäň özüne ters. Ähli Mekge-de sen şu aýtýan zadyňy kabul edenak. Belki şola-da fetwa beripdirler, her kim öz ýurdunda bolmaly diýip.